Neme am? 2 saat gitýär gepleşik. Hawa, ondan arkaýyn, bir erkin, rahat. Özüňe näme udobno bolsa oturyp. Udobno şu an. Ay, ayak udobno däl gerek. Aýagy udobno. Bir gülelle edilen. Lara soğlan ama gülelle. Getirgen gaýraty bar aý. Ay, Oğlum oğlum daş kesti. Bu gülme, bu gülme yani belli mi? Näme? Gülşada var, Gülşada. Gülşada var. Adam tanaga bak geliyor. Be, be. Var ha. Bir gepleşip buraya da atırsın. Elimi uzatma, bolýar. He, Şey, şurada. Ama şu var. Bolýar, ha. Ni, şu gülüşmek değişmek, o yani. Elimi uzatma. Elini uzatma. Hawa. Bir adam goýaý onda be. Men yuvarista, men yuvarista. Petrosyan et gülüp Kim kim diýdiň? Ben tanamaýan. Bulardan hem ilmän galmaly. Özüň bilýäňmi şu soragy? Ýok. Kösenme, kösenme diý. Şu sesiň aç. Evet seni. Kösenme. Ay! Kösenme. Indi iş atlar var, gün zat sorayan ýaly, Eçil, Joş, Ber bol. Da soda, ala, komşy. Oly, öý. Näme bolýar sana? Sen özüň var, sen bunu gülürmeli bolýar. Ýok, çyn namys edýän ol. Sen ýa gülürsin näme?